Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşdağız. Baqy tarap yurdumuzdaqy täzelikler we habarlarla tanıştıran Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuun awada milli ýaşaçylyk zowlugyny hormatly prezidenti bada. Ferdar Berdimuhammedowyň tapşyrygy boýunça ýakyny uralan iri halkary ýarşlaryny Russiya Federasyasyna geçirilen Ýüpek ýol 2022 raýly reýsini hemde geçen aýda Özbegistan Respublikasynyň Daşkent şäherinde ýetkinjeklerin we ýanşlaryň arasynda agr atletika boýunça geçirilen Aziýa çempionatyny baýrakly orunlary eýelen turgunlary syýralamak dawarasy boldy. Awada sport toplumynyň sportyň oýun görnüşleri binasynda geçirilen dawraly çäre hökümet agdalary, Milli Geňeşiň halk maslahatynyň we mejlisiniň wekilleri, ministerlikleň we pudokloýun dolandyryş edaralarynyň jemgyýetçilik guramalarynyň ýolbaşçylary gatnaşdylar. Bugün berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynyşy döwründe ýaş watandaşlarymyz türkmen sportunyň iň oňat däplerini gaýratly dowam edip, awraýly halkara ýarşlaryny mehriban watanymyzyň awraýyny buýsun bilen goraýarlar. Muň aýdyň misaly hökmünde binan eýwanyna ýerleşdirilen sergide görkezdilen köp sanly fiýlaglar agdap bolar. Şol fiýlaglar garaşsyz Türkmenistanyň sport ulgamyny gazanan üstünlükleriniň öz boluşly beýanydyr. Soňky ýyllarda gahrman arkadagymyň hem arkadagly ferdarymyň tagallasy bilen tutuş ýurdumyzda, şäherlerde we owalarda häzirki zaman sport sagaldyş toplumlary hemde köp ogurly stadionlar guruldy. Şolar ýokary derejeli türgünleşikleri hemde sportyň dürli görnüşleri boýunça halkara ýarşlaryny geçirmek üçin zerur şertler bilen üpçün edildi. Bu ýere ýygynanlar hormatly prezidentimiziň gutlagyny ul üns bilen diňlediler. Döwlet başdanmagy halkara ýarşlaryna Türkmenistanyň ýygynly toparlarynyň üstünlükli çykyş etmegi bilen turgunlary öz gutlaglaryny beýan etdi. Hormatly prezidentimiz gutlagyny ýurdumyzda sport we köpçüliklerin beden terbiýany ösdürmegiň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugrularynyň birdigini ýytap, ýurdumyzyň ähli kunjeklerini döwrewap sport toplumlarynyň stadionlaryň we beýleki sport maksatly binalaryň ýygyderli gorulyp ulanmagy berilmegi, turgunlaryň dürli sport ýarşlaryna üstünlükli çykyş etmegine hemde olaryň baýrakly orunlara munasip bolmagyny şertlendirýändigini belliýär. Biziň uly umyt bildirýän ýaş turgunlarymyzyň 15-nji 25-nji iýul aralygynda goňşy Özbegistanyň paýtagty Daşkent şäherinde geçirilen hemde dünýäniň 21 ýurdundan 260-dan gowrak turgunyň gatnaşan agr atletika boýunça ýetkinjekleň we ýaşlaryň arasyndaky Aziýa çempionatynda Türkmenistana munasip wekilçilik edenligini ýatlamak gerek. Agr atletika boýunça Türkmenistanyň ýygynly toparynyň agdaty, Aşgabat şäheriniň 104-nji orta mektebiniň 10-njy synp okuwçysy Amanowa Medine ýetkinji gyýylyň arasynda 64 kilogram agram derejesinde çykyş edip, Özbegistanyň, Gazagstanyň, Hindistanyň, Koreýa Respublikasyndan, Taýlanddan, Bahreyn paçalygyndan ýarşa gatnaşan bäsleşlerini üstünlükli ýeňip 3 altyn medal eýledi. Ol 64 kilogram agram derejesinde ýaş gyýylyň arasynda çykyş edip 2 bürünç medala da munasip boldy. Ýaş ýeňje hormatly prezidentimiziň adyndan Arduw mehmanhanasynda 10 gün din zalmak üçin ýollanma hemde gahrman arkadagymyz Gurbanyguly Berdimuhammedow adyndaky howunarlygy mätäç sagalary himayet etmek boýunça haýır sahawat gannatyndan agr atletikaçylaryň sport egneşikleriniň toplumy sowgat gowçurly. Türkmenistan sport we ýaşlar siýasaty ministerliginiň adyndan sowgady 2021-nji ýylda Tokyo şäherinde geçirilen 32-nji Tomsk Olimpiýa oýunlarynda kümüş medala munasip bolan Polina Gurewa gowşurdy. Arkadagy ferdarymyz Aziýa çempionatynda gazanan turnerimiz bu şäher paý gowşurmagymyz bilen ýaş başymyz göwe ýetirdi. Şäher paý üçin ýeni toplum sawatmaýdy. Arkadagy ferdarymyzyň jaýyna saqlanmagy uzak bolsun. Şeýlede beýleki bir zehinli turgun. Agr atletika boýunça Türkmenistanyň ýygynly toparynyň turguny, Aşgabat şäheriniň 20-nji orta mektebiniň 11-nji synp okuwçysy Muhyip Saparly ýetkinjek oglanyň arasynda 89 kilogram agram derejesinde çykyş edip, Özbegistanyň, Kyrgyzstanyň, Iragyň, Günorta Koreýanyň, Bahreyn paçalygynyň, Saudy Arabistanyň turgunlarynyň öňe geçip, hormat münberiniň iň ýokary basganjagyna çykdy. Ýaş türkmen agr atletikaçysy çykyşlarynyň netijesi boýunça jemi 3 sany altyn medal gadandy.
Ýeňze hormatly prezidentimiziň adyndan Arzuw mehmanhanasyna 10 gün din zalmak üçin ýollanma hemde gahrman arkadagymyz Gurbanuly Berdimuhammedow adyndaky howanarlyga mätäç sagalary himayet bermek boýunça haýr sakawat gannatyndan agratletikaçylaryň sport egneşikleriniň toplumy sowgaty goşurly. Türkmenistanyň sport we ýaşlar tiýatraty ministerliginiň adyndan sowgady 2018-nji ýylda paýtagtymyz Aşgabat şäherine geçirilen agratletika boýunça dünýä çempionatyna 1-nji orny altyn medala munasip bolan Ýulduz Jumabaýewa goşurdy. Hormatly prezidentimiz sizin Türkmen sportu dünya tanatmak üçin göredip berýän şertlerini ýaş turganlar sport berip baglanýar. Meniň gadynyň sürünügi üçin ýapan şahsy paýmam üçin köp sag bolsun aýtýarym. Arkadaşlar serdarymyzyň janyňyz sag ömrüňiz uzak bolsun. Şeýle-de ýurdumyz şu ýylyň ulag boýunça ýarşlarynyň esasy wakalarynyň birine, Russiýanyň Ýewropa böleginiň çäklerinde 6-16 ýylda geçirilen Ýüpek ýoly 2022 atly halkara Rally Raid ýarşyna munasip wekilçilik etdi. Ýüpek ýoly diýen özboşly çuňurmana eýe bolan at bilen bütün dünýä meşhur bolan bu awtolog ýarşyny geçirmek başlangyjynyň gahrman arkadagymyda degişildigini ýatlap geçmek ýerlikli bolar. Astrahan Moskva oru boýunça gurulan bu gedeki rally ýarşyna dürli ýurtlardan, şol sany Russiýa Federasiýasyndan, Belarus Respublikasyndan, Gazagstandan, Bolgariýadan, Latwiýadan, Hytaý Halk Respublikasyndan, Mongoliýadan 32 topar gatnaşdy. Kerwene goşulanlar Astrahandan badalga alyp 4463 kilometr aralygy geçip Pellehana, Moskva şäherine geldiler. Türkmenistanyň awtomobil sportu boýunça ýygynly topary T2 görnüşde üstünlük kazandy. Türkmen Avtologlary Agentliginiň sürüjileri Toýluýew Merdan we Oňşturmany Toýluýew Şöhrat 233 belgide Nissan Patrol awtologyna çykyş edip 1-nji orny, altyn medala we degişli kuboga munasip boldylar. Ýeňjilere hormatly prezidentimiziň adyndan Arzuw mehmanhanasyna 10 gün din zalmak üçin ýollanma sowgady hemde gahrman arkadagymyz Gurbanuly Berdimuhammedow adyndaky howanarlyga mätäç sagalary himayet bermek boýunça haýr sakawat gannatyndan awtoralyçylaryň sport egneşikleriniň toplumy goşurly. Türkmenistan Sport we Ýaşlar Tiýatraty ministerliginiň adyndan sowgady Türkmenistan Sport we Ýaşlar Tiýatraty ministri Agam Radow goşurdy. Soňra dawraly ýagdaýda arkadagy serdarymyzyň adyndan Türkmenistanyň awtomobil sportu boýunça milli ýygynly toparynyň türgellerini Nissan Pathfinder kysymly sport awtology goşurly. Assalamu alaikum dawara gatnaşlar, hormatly adamlar. Hormatly prezidentimiz, gahrman arkadagymyz jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tümli işler elimden rawaj alsın. Soňra dawarada Türkmenistanyň döwlet senati ýanglanyp mukaddes dogmy belinde galdyrly. İri halkara ýarşlarda Russiýa Federasiýasyna geçirilen Ýüpek ýoly 2022 Rally Raidinde hemde geçen aýda Özbegistan Respublikasynyň Daşkent şäherine ýetkinjekliň we ýaşlaryň arasynda agratletika boýunça geçirilen Aziýa çempionatyna baýrakly orunlary eýelen türgenleri sylaklamak dawarasy münasibetli medeniýet we sunat satlarynyň konserti guruldy. Yerine getirilen aýdym saatlarda ýurdumyzyň güllä ösmegi, hormatly prezidentimiziň alyp barýan tutumly işleri, şol sany türkmen sportuny dünýä tanıtmakda alyp barýan ägirt uly işleri belentden wasp edildi. Şu ýerde bu sport awtologynyň aýratyn ähmiýeti eýdigini bellemek möhümdir. Çünki 2018-nji ýylda Amur Kadar oru boýunça halkara awtomobil ýarşy geçirilende gahrman arkadagymyzyň özüm gatnaşyp arkadagy serdarymyz bilen bilelikde ýarşy gatnaşdyryljak awtologlary täzeden ellerine geçiripdiler. Gahrman arkadagymyz täze sport ulagynyň oturucundan başlap ähli gurallaryna senli berk we oňoýly derejede bolmagynyň ören möhümdigini belläpdi. Mähriban arkadagymyz we arkadagy serdarymyz awtologyň hereketlendirjisini, tigirlerini gözden geçirip, käbirlerini täzeden düzüpdiler. Muň özi hormatly arkadagymyzyň islenlik işde bolşy ýaly sport ýarşlaryna da öňde durýan wezipeliň oňun çözgüdüni ören jogapkärçilikli semeleşýänliginiň aýdyň beýany bolýar. Soňra gahrman arkadagymyz özüniň çyzgylary esasynda täzeden düzülen sport awtologyny synap görmek maksady bilen onuň ruluny geçipdi. Arkadagy serdarymyz bolsa Şturmanyň ornuna ýerleşdi. Şeýlelik bilen hormatly arkadagymyzyň erkediýän sport ulagy Gargum sährasynyň jümmüşinde hereket etdi. Gahrman arkadagymyz we arkadagy serdarymyz ýarşlaryň geçýän ogrunyň çylşyrymly şertlerini nazara alyp, ulagyň awatlyk derejesiniň ýokary bolmalygyny, onuň berklik derejesine we güýjüne aýratyn ähmiýet berdiler.
Ine bugun bolsa halkara yarışynda üstünlük gazanan türgenler arkadagly terdarmynyň adyndan sogat berilen avtology ýüzüne silip kabul etdiler. Şeýle de olar özleri üçin täze taýarlanan hemde härki döwrüň avtomobil sportunyň gadalaryny we talaplaryna dolu laýyk gelýän türgen libaslaryny giyindiler. Muň özi gahrman arkadagymyzyň görülmesiniň ýurdumyzyň türgenler tarapyndan netijeli özleşdirilýänliginiň we ösdürilýänliginiň nowatdaky beýanyna urildi. Soňra olar arkadagly terdarmynyň adyndan sogat berilen avtologda awada milli syýahatçylyk zowlagynyň çäginden geçdiler. Soňky ýyllarda awada milli syýahatçylyk zowlagynyň keşfi düýüp göter özgördi. Bu ýerde häzirki zaman şypahana we din jalş düzüminiň ähli şertlerini özüne jemleýän döwrewap binalaryň toplumy emele geldi. Hormatly arkadagymyzyň ahlatyndan kemal tapan syýahatçylyk zowlagynyň desgalarynyň üstü her ýylda täze häzirki zaman binalary bilen ýetirilýär. Dürli maksatly desgalar toplumy we bu ýerde üpsün edilýän mümkinçilikler awadan ähmiýetli we oň dünýä derejeli şypahana zowlagy hökmündäki awraýny belende göterdi. Aýratynam Hadar deňiziniň kenarlary ekologiýa wagtda häzirki zamanyň ýokary görkezjilerini doly laýyk gelýär. Bu kunjakda köpçüliklerin baň hallarynyň we dürli güllüň ekilmegi, tokoy zowlaklarynyň çäkleriniň giňeldilmegi netijesinde insan saglygy üçin amatly howa gurşagyny emele getirdi. Halkara yarışlaryna gatnaşyp ýokary netijeleri gazanan türkmen türgenleri ýurdumyzda hormatly arkadagymyzyň başlangyjy boýunça ösdürilýän avtomobil sportunyň ösüşiň täze derejesine çykanlygyny görkezdiler. Muňa gahrman arkadagymyzyň tagalasy netijesinde başlanan ähmiýetli ýörelgeleriň arkadagly serdarmy tarapyndan üstünlükli ösdürilýänligini görkezýär. Ýurdumyzyň milli avtomobil sportunyň usta türgenleri 2018-nji ýylda hormatly arkadagymyzyň başlangyjy boýunça geçirilen Amol Hadar 2018 halkara avtorallyň geçen ugur boýunça ýoluň bir bölümini geçdiler. Garagum Sehrasy bilen Gojaman Hadaryň ýanyşyk ugur boýunça menzil aşyp barýan türgenler häzirki zaman avtologlaryny ynamly erk edip, çylşylymly sehra ýollaryny ustatlyk bilen geçdiler. Bu görnüşler halkara yarışlaryna ýokary netije gazanan türkmen türgenleriniň arkadagly serdarmy tarapyndan bildirilýän hormata buýsanyp, olaryň täze ýeňişleri ruhlanýanlyklarynyň aýdyň beýany bolup görnýär. Şeýle de şuň halkara yarışlaryna gatnaşyp 2-nji we 3-nji baýrakly orunlara munasip bolan türgenleri arkadagly serdarmynyň adyndan gymmat bahaly sogatlary gowşurmak dabarasy boldy. Hormatly prezidentimiziň adyndan berilen sogatlary ýüzlerine silip kabul eden türgenler türkmen sportunyň dünýä ýüzündäki awraýynyň mundan beýlägen belinde galmagy uruny ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryna inanyrdylar. Tabaran ahyrynda ýurdumyzda köpçüliklerin beden terbiýen we ýokary netijeli sportuň ösdürilmegi arkaly sagdyn durmuş ýörelgeleriniň berkidilmegi uruny ýigderli alady diýen arkadagly serdarmyda alkyş sözler aýdyldy. Hormatly prezidentimiziň amal aşyrýan beýik işlerine dahil bolmak istegi häzir her bir karhananyň baş maksadyna urildi. Şonun netijesinde halk hojalygyny äkli pudoklaryny gowandyrjy netijeler gadanmaga tarap önemli uralyny. Daşowut welaýatynyň Könürgenç etrafynda Gaýpakda Egirji karhanasynda da netijeli işler amal aşyrylýar. Daşowut welaýatynyň Könürgenç etrafynda Gaýpakda Egirji karhana her ýyl paxta süýminiň 6700 tonnasyny gaýtadan işlemek mümkinçiligi bar. Netijede bu ýerde dürli belgili ýokary hili ýüplük önümler, uly möçürler öňürilýär. Karhanada öňürilen önümler bolsa dünýä bazaryna ýokary issege eýe bolýar. Karhananyň önümçilik bölümleri öňde barjy daşary ýurt kompaniýalarynyň dürli görnüşli, ýokary öňürjilikli egirji enjamlary bilen öpçün edilenler. Enjamlar yerli hunermenler tarapyndan başarjanlyk bilen işledilýär. Bu wagt karhanada işleýän hunermenniň ählisem özleriniň iş ustatlyklaryny ýokary hil derejesinde önüm öndürmekligi bagş edýärler. Netijede öňürilýän önümler barha köpelýär. Gazanylýan üstünliklere karhanada zähmet çeken işgärleň ählisem özleriniň münasip goşuntlaryny goşýarlar. Yerli hunermenler tarapyndan erk edilýän enjamlar arkaly öňürilýän ýokary hili önümler görünüňde gowunç buýsanjyň artýar. Bu karhanada ornaşdyrylan daşary ýurt enjamlary, şoň ýalan beýleki ähli iş şertleri hunermenler tarapyndan gözegçilikde saklanyp öňürjilikli işledilýär. Bu ýerde hereket edýän barlak hananyň ýöreteleşdirilen kämil enjamlar bilen öpçün edilmegi, öňürilýän önümden hil derejesiniň hemme taraplaýyn talaba laýyk kesgitlenmegine mümkinçilik berýär. Karhana hormatly prezidentimiziň dokma senagat podugyny ösdürmek boýunça durmuşa geçirýän nusgalyk işleriniň bir misallar. Şunuň ýaly karhanalar ýurdumyzda gadanylýan ykdysady ösüşlere goşýan goşuntlary sallamlydyr.
Munyň özi arkadaly serdarmyzyň. Ýurdumyzda ýetişdirilen hasyly harytlyk derejesine çenni öz ýurdumyzda gaýtadan işlemek hakyndaky wezipeleriniň üstünlikli durmuşa geçirilýändiginiň aýdyň mysallary. Bu kärhanada öňürilýän ýüplük önümden uly bölüginiň öz ýurdumyzda hereket edýän önümçilik kärhanalarynyň uğradylýanlygy bellenmäge degişdiler. Şeýlelikde olar taýýar önüm görnüşine çenni güneşli diýarymyzdaky önümçilik kärhanalaryna işledilýär. Bu bolsa döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Kärhananyň işgärleri ykdysadyýetimiziň ygtybarly ganaty hasaplanýan dokma pudugyny berýän hemişelik ünsü we gollawy. Şeýlede ýokary hilli önüm öndürmek üçin ähli mümkinçilikleri we ajaýyp şertler döredip berýän hormatly prezidentimize özleriniň ýürek töründen çykkan alkyşlaryny aýdýarlar. Hemem halkyň arkadaly zamanasy ýeline täze üstünlikleri, ýokary sepketlere beslemek üçin ihlasly zähmet çekýärler. Önüm öndürjülere döwletimiz tarapyndan hemme taraplardan gollaw berilmegi bu pudokda öndürilýän önümleriň meşgulleriniň barha artmagyny üçin edýär. Şonuň netijesinde husus pudokda türkmen telekeçileriniň alyp barýan işleri milli ykdysadyýetimiziň öňe ilerlemegine munasip orny elýär. Ahly welaýatynyň ýa-ni şekerini ýerleşýän Bakçaly husus kärhanasy özleriniň öndürýän önümleri bilen milli ykdysadyýetimiziň ösmegine özleriniň goşundyny goşýan kärhanalaryň ýerdir. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy Bakçaly husus kärhanasy gurulany bäri geçende gurun içinde bu ýerde zähmet çekýän işgärleriň ýadusyz taglasy bilen öndürilýän adyk we hojulyk önümleri bilen köp sanly aljylaryň arasynda meşgullyk kazanmagy başardy. Daşar döwletleriň iň kämil enjamlary oturdulan bu kärhanada häzirki wagtda ýylan tarapyndan köp sevildirilýän adyk we hojulyk önümleriniň durly görnüşlerini öndürmeklik ýoly goýuldy. Häzirki wagtda bu kärhanada ýylatyň köp sarp edýän hojulyk önümleriniň aşhany we beýlek kagylary, adyk önümleriniň bolsa kakao kulkösi, mewe kulkösi we patron durly görnüşleri öndürilýär. Bakçalyk husus kärhanasyny durly kagyldaryň 2 we 4 gatly görnüşleri, aşhana kagyllarynyň akperi, akça, çarlak, aynur, peri, perizat ýalatlar bilen durly ölçegdäki görnüşleri ýygyderli öndürilýär. Bu kärhanada 25 gram agramdaky kakao kulkösi, şeýlede 9 gram agramdaky şerbetli içkiler taýýarlanýan mewe kulkösiniň ýer tuğdany, kolo, portakal we garşyk mewe tagamly görnüşleri, şagalaryň seýgili imiti bolan patron 45 we 90 gram agramdaky şekerli, duzly, karamelli we şokoladly görnüşleri, şeýlede şeker pamygy aljylary ýetirilýär. Bu ýerde ähli önümçilik işleri awtomatik usuly dolanyrlýar. Önümler olaryň adiýadynyň owadan gaplary gaplanýar. Hünärmenler kärhanada öndürilýän önümleriň ýokary hil derejesinde bolmagyny öýren jogapkärli çemeleşýärler. Önümler ekologiýa taýdan arasy önümlerdir. Häzirki wagtda işgärleriň 20 golyny zähmet çekýän ýer bolan bu kärhanada işler iki çalşykda alınıp barlýar. Bu ýerde işgärleriň ruhy bilen o netijeli zähmet çekmekler üçin amatly mümkinçilikler bar. Kärhanada öndürilen önümler ýurdumyzyň ähli welaýatlarynyň şonuň ýalym Paýtatymyz Aşgabat şäheriniň sarpejlerini urdulýar. Kärhanada häzirki wagtda önüm daşamagy niýetlenen awtologlaryň bir näçe hereket edýär. Geljekde bu ýerde adyk we hojulyk önümleriniň täze görnüşleriniň önümçiligini ýoly goýmagam gözüňi tuturýar. Senagatçylar we Telekeçiler partiýasynyň Ahly welaýat komissiyasiniň işgärleri bu kärhanada arkadaly serdarymyzyň telekeçileri döredip berýän şertlerini wagt edip üstünlikli işler alyp barýarlar. Bakçalyk husus kärhanasynyň janybkeş işgärleriniň barha batlanýan iş tepkinleri olaryň öz öňlerine goýan asyrly maksatlarynyň wusal boljakdygyna bolan ynym berkidýär. Häzirki günlerde ýurdumyzda alınıp barýan ösüşler bilen baglanşykly maslahatlara giňer berilýän işiň häsiýetli çäler ösüşlerimiziň öz goşdy beýanlary. Paýtatymyzdaky Türkmenistanyň jemgyýetçilik gurumlarynyň merkezini Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň merkezi geňeşiniň, Demokratik Partiýanyň syýasy geňeşiniň, Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň merkezi geňeşiniň, Mawtumuladynaky ýaşlar gurumasynyň merkezi geňeşiniň, hemem ýaşlar gurumasynyň Aşgabat şäher geňeşiniň bilelikde gurulmagyna geçirilen maslahat parahatçylygyň we awadan durmuşyň bähfedine, hormatly prezidentimiziň döredijlikli başlangyçlary ösüşiň täze belentlerine tarap deýilip atlanyrly. Ýurdumyzyň kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň Türkmenistanyň Zenanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň bilelikde gurulmagynyň Türkmenistanyň başlangyçy esasyny Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy sessiýasynyň 97-nji plenar mejlisinde Merkezi Aziýa parahatçylyk, anlaşmak we hyzmatdaşlyk zowlagy atly kararnamanyň bir agzdan kabul edilmegi
Şeýlekem gahrman arkadamydan saýlanan eserlerini özüne jemleýän Ösüşüň täze belentiklerine tarapy atly kitabynyň 14-nji tomunyň çapdan çykma münasibetli maslahat geçirildi. Maslahatda çykyş edenler täze kitabyň many mazmun aýratynlyklary, ähmiýeti, onuň möhüm taryhy wakalaryň beýan edilişi barada boýsunç bilen gurrun etdiler. Almy nokta nazardan gymmatly gollanma bolan bu ensiklopedik kitap mazmun taýdan baýlygy bilen tapawutlanýar. Onu döwlet durmuşynyň ähli ugurlaryna gazanylan üstünlikler, taryhy ähmiýetli syýasy wakalar öz beýany tapypdyr. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe arkadagy ferdarmyzyň tagallasy netijesinde garaşda hemişelik betarap watanymyz dünýäniň öňde barjy ýurtlarynyň birine urilýär. Türkmenistan tarapyndan öňe sürilýän başlangyçlar bolsa, Sowet we halkara derejesinde giňden gollaw tapýar. Munyň özi hemişelik betarap watanymyzyň dünýädäki at awraýynyň hasam belinde göterilýäniniň suwutnamasy. Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň merkezi geňeşi Aşgabat şäher komiteti owa hojuluk toplumy bilen bilelikde geçirilen halkyň arkadaly zamany satly çärem waz nesihat bilen bagly boldy. Türkmenistanyň bilim, owa hojuluk we daşgy urşugy goramak ministrliginiň Köpetde döwlet tebigat gorahanasynyň Agrar Partiýasynyň Aşgabat şäher komitetining Türkmenistanyň tebigaty goramak jemgyýetiniň goramagyndan Türkmenistanyň ekologiýa syýasaty, ýaş netirliň ekologik terbiýesi atly wagz nesihat şäresi we Köpetde döwlet tebigat gorahanasynyň tebigat muzeýiniň göçme sergisi guruldy. Türkmenistanyň Içeri işleri ministrliginiň welayet müdürlükleri tarapyndan geçirilen wagz nesihatlar döwrümizden derwäs meseleler bilen bagly boldy. Ýaňam tanış bolsuňyz ýaly sporta gazanylan üstünlikler başlanyp awada milli syýahatçylyk zolawyna geçirilen şäherler giňden beýan edildi. Şu wakalar münasibetli Hadaryň ajaýyp kenaryny sportyň durly görnüşleri boýunça giňden ýaýlandyrylan görkezme çykyşlar, özara duşluklar gazakly häsiýeti bilen tapawutlandy. Hadaryň ajaýyp türkmen kenarynaky sport meýdançalaryna, Türkmenistanyň Içeri işleri ministrliginiň ýanynaky awada sport toplumyna ýaýlandyrylan sport şäherleri tagdyn durmuş ýörelgileri bilen berk bagly boldy. Ýurdumyň sport we ýaşlar syýasaty ministrliginiň işiň ýardamy bilen geçirilen şäherler hemmelerde ýokary ruhy bilen öretdi. Türgelleriň görkezme çykyşlary özara duşluklar öz bolşy sport bayramçylygyna öwrüli. Halkyň awadançylygy onuň durmuş derejesini ýerli ýokarlandyrmak, beden we ruh taýdan sagdyn berk bedelli aň paýhas taýdan ötün ýaş netli kemale getirmek baradaky alada Türkmenistanyň döwlet syýasatynyň aýratyn möhüm uguruny çykarly. Hormatly prezidentimiziň ötüşleri nazarlayan başlangyjy bilen köpçülikden beden terbiýe hereketini hemde ýokary netijeli sporty ösdürmek, tagdyn durmuş ýörelgesini kemale getirmek boýunça çäreler milli taglyma öwrüli. Ma'lum şeýle halkymyzyň saglygy we awadançylygy baradaky alada we köpçülikden beden terbiýe saglyş hemde sport hereketini höwetlendirmek, hormatly prezidentimiziň ýa-da durmuşa geçiren döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Beden terbiýe we sport bilen ýa-da meşgullanmak saglyga oňuýun täsir etmek bilen adamda tutan ýerligi, maktada okgullygy we zähmetörligi terbiýelär, dörejilik kuwatyny artdyrýar. Arkadagy serdarymyz sagdyn durmuş ýörelgesiniň tarapdary bolmak bilen bu wagtda ýyllaşlarymyza görelli bolup, hemmeleri ilkinji nowatda bolsa ýaşlary beden terbiýe hemde sport bilen ýa-da meşgullanmaga ruhlandyrýar. Naqtarşyal sport ählimon parahatçylygy döwletleriň hemde halklaryň arasyndaky dostluk gatnaşyklary we netijeli hyzmatdaşlygy pogtalandyrmagyň möhüm şerti bolup durýar. Saglyk we sport bir bitew düşünjedir. Gahrman arkadamyzyň belleşýäl sport bu güýç kuwatyň gözelliginiň sağlaşyň hemde täze belendikleri tarap ymtylmagyň aýdyn beýanyr. Sportyň adamyň durmuşynda möhüm orun eýleýäni gürrüňsizdir. Sport ýaşaýyş durmuşyň hilini hassa gowlandyrmaga, adamyň arzuwlarynyň hasyl bolmagyna hemde onuň saýlap alan hünärine uly üstünlikler gazanmagyna ýardam etmäge ukyplydyr. Her kuwatda ýurdumyzda sport bilen meşgullanmak uly awraýa eýe bolýar. Türkmenistanyň beden terbiýany we sporty ösdürmek, ýokary hünärli türgeller hemde tälimçiler taýýarlamak boýunça döwlet maksatnamalarynyň kabul edilmegi, bulgumda toplumlaryň özgertmeleriň amala aşyrylmagy aýdyn netijeler berýär. Sport dostlugyň hoşnetli gatnaşyklaryň esasy guraly bolup durýar. Bu ýagdaýyň aýdyn ýüze çykmasyny sport bäsleşikleriniň mysalyndan görmek bolýar. Sportyň sagdyn jemgyýeti kemale getirmekde, ýokary netijeler gazanmakda ähmiýetli orny eýleýändigini durmuş aýdyn görkezýär. Hormatly prezidentimiziň tagallasy hut özüniň görelli bolmagy bilen sportyň köpçülikden beden terbiýanyň ösdürilmegi döwlet syýasatyna ileri tutulýan ugurlaryň birine öwrüli. Dünýä derejesindäki ýarşlaryň Türkmenistanyna geçirilmegi ýurdumyzyň ösen sport merkezine öwrülýändigine öz bolşy suwutnamadyr.
Dünya meşhurundaki islenik halkara yarışlarının geçirilmegi onun yukarı derejesinin üpün edilişi bilen berk bağlanışyklydyr. Şunukdan ýazardan Türkmenistanyň baý tejribe toplanlygyny sportun halkara guramalary dolu ikrar edýärler. Bu ýagdaý ýurdumyň sport älimindäki awraýynyň ýokardygyny görkezýär. Munyň özi hormatly prezidentimiň sport ulgamyny alyp barýan siýasatynyň üstünlikligine şaýatlyk edýär. Iri halkara yarışlaryň biziň ýurdumyzda geçirilmegi aýratyn ähmiýetlidir. Munyň özi Türkmen döwletine goýulan belen sarpanyň hormatly prezidentimiň durmuşa geçirýän halkara hyzmatdaşlygyna görüntülen açyk kapylar siýasatynyň giňden ikrar edilýändiginiň aýdyň subutnamasydyr. Sport bu güýç gaýratyň, gözelligiň, sagdallygyň we täze belentikleri tarap okullygyň beýandyr. Hot şonuň üçin häzir Türkmenistanda sport jemgyýetde möhüm ähmiýete eýe bolup, köp sanly tarapdarlaryny tapýar. Awada da giň yerinde ýaýwanlandyrylan sport bäýatleşikleri jemgyýetimiziň sagdyn bedenine sagdyn ruh diýen ýörelge agrarlygyny ýene däwrgedek tasdiklap, Türkmenistanylaryň hormatly prezidentimiziň dörejlikli ýörelgeleriniň hemde asylly başlangyçlarynyň töweregine berk jewsleşendiginiň aýdyň subutnamasyny öwrüli. Şol başlangyçlaryň esasy maksady bolsa watanymyzy mundan meýlekde gülledip ösdürmekden, halkymyzyň bagtyar we awadan durmuşyny üpşin etmekden ibaratdyr. Hormatly adamlar, bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 3-nji awgustda saat 20-den 4-nji awgustda saat 20-nji boljak habarda Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habary bilen tanyş bolaň. Balkan welaýatyny ütkäp duran bulut howa bolup, azkim ýağış ýagar ýyllaryň çakma mümkin. Demirada kilometrden tilli sekundy 8-13 metre ýetýän şimal ufer. Howa gijetine 23-28 gradus, maýly gündüzüne 36-41 gradus ysy. Kenarky taraplaryna bolsa 30-35 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyna azkim bulut howa bolup, Demirada kilometrden tilli sekundy 7-12 metre ýetýän şimal ufer. Howa gijetine 21-26 gradus maýly gündüzüne 36-41 gradus ysy bolar. Mar welaýatyna azkim bulut howa bolup, Demirada kilometrden tilli sekundy 8-13 metre ýetýän şimal ufer. Howa gijetine 21-26 gradus maýly gündüzüne 34-39 gradus ysy bolar. Levap welaýatyna azkim bulut howa bolup, Demirada kilometrden tilli sekundy 9-14 metre ýetýän şimal ufer. Howa gijetine 20-25 gradus maýly gündüzüne 34-39 gradus ysy bolar. Daşowda welaýatyny ütkäp duran bulut howa bolup, Demirada kilometrden tilli sekundy 7-12 metre ýetýän şimal ufer. Howa gijetine 20-25 gradus maýly gündüzüne 34-39 gradus ysy bolar. Paýtagtymyň Aşgabatda az bulut howa bolup, Demirada kilometrden tilli sekundy 7-9 metre ýetýän şimal ufer. Howa gijetine 24-26 gradus maýly gündüzüne 38-40 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça awgust aýynyň 4-üni magnit hadisesiniň gowşok täsirde saklanmagyny araşdyrýar. Edit watandaşlar, Thomas Passyny howanyň derejesiniň ýokarlanýanyny nazara alyp, Passynyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýinmegi, günüň geçişoklesinden gorunmagy, şerde ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik araşdyrmaçylyk tertip tüzgünlerini berja etmegi maksat berýär. Mehriban ýyleşe. Bular berja etseňiz, ýylyň islenlik Passyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýahly babatlarda tüşeretlenýär. Dähli tüşeriň özünde bolsa halkyň dähwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun ýa adamlar.